Öllere haýyş bilen ýüzlenmek hristiýanlaryň anancıdyr diýdik musulman doganlar. Şu kişiniň diýen zadynyň birabirini hristiýanlar diýe. Hristiýanlaryň içinde bir topory diýe. Näme diýerler? Olar biz öz düşünjelerine göre weli diýip inanýan kişiler we swetoy diýerler. Biz olara ýüzlenýäs, olaryň biz üçin yaradyjydan, elbetde biz Allah diýäs, olar Bog diýe. Näme? Şeýdip yaradyjydan diläp berýärler diýe. Biz olara ýüzlenýäs, olaryň biz üçin yaradıcıya yüzlenýärler diýerler. Näşul kişiniň diýip duranyň barabaryny diýerler. Barabaryny diýerler. Şonuň üçin bu hile edip yüzlenmek musulmanyň Kur'anymyzda ýok, sünnetimizde ýok. Akide kitaplarymyzda da ýok. Doga dilen edebine degişli kitaplarda da bu hile zatlar ýok. Diýmek näme bu hristiýanlardan gelen, şolar şuň kunde edip oturan işleri. Как же, а вот Николай Угодник, мы же просим, Божию Матерь же просим, ангела-хранителя. А как мы просим? Вот давайте вспомним. Идет молебен в церкви. Мы говорим, вот Николай Угодник, например, святитель Николай, а дальше моли Бога о нас. То есть мы говорим, ты мне нам помоги. Мы говорим, помолись за нас Господу. То есть мы святых-то о чем просим? А вот они мертвые, умершие, в лике святых прославленных, чтобы они усилили нашу молитву. Они к Богу поближе, чем мы. Их молитва сильнее, чем наша. Поэтому просим, помогите нам.